Amerikanyň Birleşen Ştadynyň Döwlet departamenti tarapyndan meýilleşdirilen TechGirl, on bäş-on ýedi ýaş aralygyndaky ýaş gyzlaryň STEM ugurlarynda ýokary okuw we geljekki hünär ýoluna taýýarlanmagyna goldaw berýän tomusky alyş-çalyş maksatnamasydyr. Maksatnama gatnaşyjylara amaly sapaklar, interaktiw okuwlar we ýolbaşçylyk endiklerini ösdürýän çäreler arkaly öz ukyp-başarnyklaryny güýçlendirmek mümkinçiligini berýär. TechGirl-iň iň esasy bölegi ABŞ-da 23 günlük tejribe bolup, ol 2026-njy ýylyň iýul aýynyň ortalaryndan awgust aýynyň başlaryna çenli geçirilýär. TechGirl maksatnamasy Amerikanyň Birleşen Ştadynyň Döwlet departamenti tarapyndan doly meýilleşdirilýär we oňa gatnaşyjylaryň ähli çykdaýjylaryny ýapýar. Mähriban tomaşaçylarymyz, eger-de siz bu barada has giňişleýin maglumata eýe bolmak isleseňiz, onda Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň bilim bölüminden okap bilersiňiz. Hormatly tomaşaçylarymyz, şu ýerde size ýene bir zady ýatladyp geçmek isleýäris. Eger-de siz daşary ýurtda bilim almak isleýän bolsaňyz, onda resminamalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Bunuň üçin bolsa Makul Hyzmat terjime merkezine ýüz tutup biljekdigiňizi ýatladýarys. Habarlaşmak üçin telefon belgisi, 863 78 96 73 96 48 55.